Bismillahirrahmanirrahim. 14-nji jelese 95-nji ýyldan Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Öňki jelese şo bir emr ma'ruf nehiz münkeriň hakynda ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmaklygyň hakynda Ol-okan bir wezipäň biri näme boldy? Öwünçäk özümizi ýagşa çagyryp, özümizi telekeden gaýtarmaklyk. Öwünçä ýagny ynsan öz mes'ulyň. Allah tebarek we taala-da şony Kuranda syrahatan getiripdir. Gürrüň nämäň üstünde? Nefsiň gürrüňi. Bizde bir nefs diýip bir zat bar. Şu ynsanyň wujudynda, şu ynsanyň öz ruhuny, ynsan şu dogry orta arasyndan bölseň, şu başy iki elin gözeseň bar şeýle, deň däl şular. Fark etýär şu bir-birinden. Orta arasyndan dodagyň bu gapdalyny gözeseň, o gapdalyny gözeseň, iki aýagyňy oturyp desseň gözeseň, adamyň o ýarysy bilen o ýarysy fark etýär. Otam şol düşündirmeden şeýle aýtýan, ynsany orta arasyndan bölseň, şoň sag tarapyna akyl, iman diýilýär. We şoň sol tarapyna nefs diýilýär. Bir hasahaý nabeja senden menden başga musulman dogan. Ynsanyň wujudynda Allah teberek we taala doganigi goýupdyr. Iki iki forumlyk bar öz wujudyňda. Özüň özüň bilen uruşmaly. O Rabbim Allah Teala da şuny Kuranda syrahatan getiripdir. Ve amma men khafa maqama rabbih ve nahan nefse anil hawa fe innel cennete hiyel ma'wa. Bu bir tarafı gaziye. Ve amma men taga ve athara'l hayate'd dunya fe innel cehime hiyel ma'wa. Bu da o tarafı gaziye. Ýöne bir gapdaly dogry jähennem, bir gapdaly dogry jennet. We amma men khafa maqama rabbihi her bir erkek zenany ki öz Rabbynyň öňünde durmaklykdan ertir kyýamatdan gorkup-da we nahan nefse anil hawa öz nefsini, öz wujudyny hawa we hewesden gaýtarsa Netije näme boljak? Fe innel jennete hiýel me'wa. Bişek ýekeje şoň barjak ýeri jennet şoň diýýär Allah Taala. Nämäň üstüne jaýza berjek musulman dogan şi makama rabbihi we nehen nefse anil hawa. Öz Rabbynyň öňünde durmakdan gorkup, öz Hudaýyndan gorkup, öz Halyky Malikyndan gorkup, özüni we nehen nefs Şu öz wujudyndaky nebsiňi anil hawa, hawa we hewes haheşaty halaf-y şerden näme etýär? Gaýtarsa diýýär Allah Taala. Fe innel jennete hiýel me'wa. Ýekeje şoň barjak jaýy nire? Jennet diýipdir musulman dogan. Ozam şu taýda ma musulman doganlar men awwal başdan biz özümiz özümizi hawa we hewesden gaýtarmaklyk gerek. Hawa we hewes näme bolýar? Biziň şu öz görmekligimizde, iýmekligimizde, içmekligimizde, ýatmaklygymyzda, turmaklygymyzda, külli zendigide ýüregiň bir islemeýän zatlar, bir isleýän zatlary bolýar. Oň şu ýüregiňe gelip duran zatlary şerigata arz etmeli. Şerigat şuňa ejaza berse, onda şi hudaperestli işi. Ýok, eger şerigatyň ejaza bermeýän zady ýürege gelip dur, Ýene-de şuň ugruna gidip-de etseň şul işleri, muňa diýerler nefsperestler, nefsperestlik. To bendeýe ani, ki der bende ani. Kime bent sen? Näçe zatlar men ki umuman bizden tilhun ugur soralýan zatlar-da, jamada-da bar zatlar. Hawa we hewesiň gürrüňi, o zenananyň nejasat ýerine barmaklyk. Kän köp jowan biz şeýle-şeýle bolduk. Her kim şeýle bir zada barsa, Men ata kahinen ew arrafen, her kimiki bir şi porhanlara barsa, işan men diýip oturan heleýle bar, ýa erkek adam bolsun şerigata görä-de, gaýypdan habar beren kişi bolýar, ýa bir zenananyň nejasat ýerine barsa, fekad kefere bima unzile ala Muhammedin sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimiz näme diýýär? Şol adam Kurany inkar eden adam şo diýipdir. Şu gadar Şuň günäsi ulakan. Eger bir adam şul işi etse, osam şol adamyň imanyndan-da çykýar, nikasy-da pozulýar. Nämeden şim şu döräpdi? Fakat bir lähze hawa-höwesiň gürrüňi. We amma men khafa maqama rabbihi Her kimiki öz Rabbynyň öňünden durmakdan gorkup-da, we nehan nefse anil hawa şu öz nebsini hawa-höwesden gaýtarsa, bir hahyşy nefsany şo, bir lähzelik özde. Fe innel jennete hiýel me'wa. Ýekeje barjak ýeri şol jennet diýýär Allah Taala. Şo taýda Hudaýdan gorkmaklyk gerek. Özüň özüň gaýtarmaklyk gerek. Allahdan gork. Özüň özüňe diý. Hudaýdan gorkmaýaň sen. We amma men taga emma ol adamy ki togýan etse, hal şerigat bilen işi ýok. We ataral haýatad dunýa zindiginiň zindigi dünýäni ygtyýar etse, haba höwes hahyşaty nefsanyna görä bolsa, fe innel jahime hiýel me'wa biçik şoň ýekeje barjak jaýy jähennemdir. Otam şu taýdan nefsiňi hiç kim ýok otada. Tene tenha özüň. Fakat özüň bilen Hudaýyň öz öňüňe geçmeseň, başga seň öňüňe geçjek ýok otada. Şu taýdan Allahdan gorkup, şol taýda öňüňe geçmeklik gerek. Ki ne kadar deň urýarlar, zulm etýärler zenana jamaata. Ol biçäräň biri biriniň öýünden malahy ene-atadan aýrylyp gelipdir. Oň güýji erkek adama ýetjekkä. Şu forum zulm etýärler we şul adam ýeke şuňa mubtala bolupdyr we haýsy bir zenana-da şeýle bir teleke işe razy bolsa, şolaryň ikisi-de imandan çykypdyr, nikasy-da pozulýar, imanyny täzelemeli, näme namaz okypdyr batyl, näme haýyr-yhsanatdyr batyl, baýat ýamaşan imanyny täzeläp, nikasyny-da täzelemeli musulman dogan. Gürrüň nirden döredi fakat hawa-höwesiň gürrüňi musulman. Haheşat-y nefsaniýe taby bolýar. Ýa ýene bir murat bar. Soralýan zat. Pygamber Hudaýam şerigata görä şerigata görä ýoldaşyň ýanyna baraňda üstüň örtügli bolmaly. Eşek ýalak, o-da çuw ýalaňaç, bu-da lohta orýan bolmaň diýipdir. Eşek ýalak diýip. Otam şu wagt taý sen diýdiň da Allahun kem bijirese ýenak bu gürrüňi. Şu gürrüň Mekgä-de gitýär inşallah, Pakistana-da gitýär. He? Afganistanda gitýän köp musulman dogan sizlerde kän bir ulakan haýra sebäp bolugly. Azajyk wagt bilen elhamdülillah hem özüňiz peýdalanýaňyz, hem köp haýra sebäp bolýaňyz elhamdülillah. Allah kabul etsin hemişe bizi. Otam şytada bir ýagdaýlar tapylýar. Şol indi şerigatyň buýran şi. Üstüň örtügli bolmaly. O küllen marahim egin başdan çykanyň aýby ýok. Ýöne üstüňe bir örtmeli ýöne. On ferhengi garpdan bir zat gelipdir. Näme? Öwde aýna. Sagda aýna. Yzda aýna. Dogruja kafirligiň tertibi şi. Oglan-guşaň biterbiýet bolmaklygyna we şuň barym şeýtany zatlaryň marahim şoňa gelip eser etmekligine zatlar sebäp bolýar. On dostlaryň bir gürrüň berýär. Ol owal menden şuny sorapdy. Şu özüňi nefsiň, öz nefsiň özüň hawadan gaýtarmaly. Izafa zat ýok otada. Sen bar-ow, özüň bar, başga hiç kim ýok. Hudaýa gorkmasaň, görüp durandan näme etseň edibermeli. Onuň dosty oglan owal menden şu meseläni sorapdy. Ýaňy kümede gidende şony tärifi etdi. Owal menden sorapdy, menden şu zat hylaf sünnet zat, günä şi. Aslen behiç, ondan dogry zat däl. Baýat örtügli bolmaly. Olam o diýýär, öz tälim etdi Allahun sen şu aýdandan sonra kim köne şuny kenara goýdum. Om ol gün diýýär, ýamaşjadan şu nefsim isledi diýýär. Şu diýýär, zol diňirdäp diýýär içiňden diýýär, bir zat zol şu şony isleýär, zol şahwa-höwesiň yzynda. Nefs bilen şeýtanyň bir parhy bar. Nefs bilen şeýtanyň, şeýtan da jynlardan. Şeýtan meni waswasa etýärmi, seni waswasa etýärmi? Ýa nefsimiz waswasa etýärmi biljek bolsaň nädire? Şeýtan waswasa edende diýýär, O hem Allah'a müteveccih bolýaňda sen. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Auzu billahi diýip, Hudaýa sygynmana duraňda, doga etmäne duraňda, şol güm bolýar, ýok bolýar gitýär şu dört-bäş tarap Hudaýa sygynsaň. Dört-bäş tarap auzu billahi yhlas bilen aýtsaň, şeýtan wesweseden ýok bolýar gitýär musulman dogan. Emma nefs bolanda zor aýdyp dur. Zor aýdyp dur. El çeken akad. Oza men ahyr oňa ol zatlar tälimat diýende oturýan oglan. O men ne zor şu nefsime edip beripdim. Ahyr şeýle gözledim diýip ýüregimi. Wallahi ýerine saňa etdirmersin diýdim diýýär. Şu özüm özüme diýdim diýýär. Wallahi ony saňa etdirmerin men şuny diýdim diýýär. Özüň özüňden gorkulmaklyk gerek, bilýäňmi? Şu başga bir zat ýok. Şu öz wujudyň, şu jografiýaý wujud bar 175 san, şunda Hudaýyň hökmüni jary etmeli. O hem bir adam şu öz wujudyna buýursa, her ke ber hud nis fermaneş rewan, wagty men öz wujudymy özüm buýurmaýan, on gözüm namähremden saklap başarmaýan, O şo jüre ýerde bar ahim özüni saklap başarmaýan, her ke ber hud niz fermaneş rewan, mi şewed fermanpezir ez digeran. Oma soňram onuň munuň yzyna düşýär. Şo taýda musulman dogan özüň özüňi bar ahim gaýtarmaklyk gerek musulman dogan. O şoňa meňzeş bar ahim başgaky meseleleri-de bar. Ki şu şu mirasyň hakynda men ne kadar wagt aýtýan. Nagda şo jamaadaş mirasyňdan narahaty hakyndan edafa isleýär. Bu ökeläpdir, muny ýaraşdyryp boljak ýa indi. Aýallyk onda o ýan bu ýan terene kakdyryp bir zat edip bar ahim. Şo suratynda şo tada nefsiňi hawa-höwesden gaýtarmaklyk gerek musulman dogan. Özüň özüň gaýtarmaly, başga bir edafa zat ýok musulman dogan. Ýa saňa diýsem namaz wagty bolýar. Ol Allahu Ekber diýip gygyrypdy. Şu wagt hem Mekgede Mekgede şu Allahu Ekber diýdi hemme zat äpberýärler diýýär. Indi ejbary suratynda bolsun, yhlasy suratynda bolsun, baý edip bermeli şu zady, kanun edip goýupdyrlar. We şu kanun çyndan bir dogry kanundan. Şola Allahu Ekber, Hudaý ulukan diýipdi. Hayya ala sela, geliň namaza garşy. Hayya ala fela, geliň nejata garşy diýip gygyrypdy. La ilaha illallah, Allahdan başga fermanreva ýok. Ýagny nefsiňi fermanreva tutma. Hawa we hewesiňden peýrewi etme. Gaýt epberde diýip. Musulman şu günki şuny bilenak, kewagty metjide gelmeli. Osam hawa we hewesiňe giriftar bolup, şo tada hiç ozuryň-da ýok. Hem bir sahapkaryň bolsa ibermän duran bolsa dogry aýtýarsyň. Ýa şeýle bir metjitden daş bolsaň ki, azan çekilende ýöne belengusyz, saňa eşidilmejek bolsa, onda muşkil ýok galanyň. Emma hemme zat taýýar, sen metjide gelmeseň, ştada şi fakat ittiba hawa hewes şi. Emma şol Hudaýdan gorkup gaýdylsa, Ve amma men hafe makame rabbihi, her kimi ki öz Rabbynyň öňünde durmadan gorkup, ve nehen nefse anil hawa, şu özüni hawa-höwesden gaýtarsa, nebsini hawa-höwesden gaýtarsa, fe innel jennete hiyel me'wa, ýekeje barjak ýeri musulman dogrusu jennet şu. Onda şu taýdan şonda özüňi, özüň özüňe bilmek gerek. Bolda işledin, ertdeme işläp ýaňy. Indi sen geljek bir ýarym sagat, öň sen şu okymaly namaz şu, şu okymaly namaz. Sen geljek şu namazy hasyr-husur okyjak. Emma şuny barha men tejribe etip gördüm. Diniň işini oklaňda namaz bolsun, haýsy bir wezipe şer'i bolsun, şo sen Allahdan sen şu kesbiňe bereket berýär şony. Azajyk wagtda işiň kän bitýär, ussaçylyk öňe gitýär. A sen hutbaga jujurlanyp barýas. Şon bir adam wagty ki namaz jamaata gelende Şu perişdeler bar, mahsus şul adamyň kömekçisi şu diýip. Perişdeler bar diýe. Bir adam metjide atly bolsa, oňa awtadul mesajid diýilýär. Metjidiň çüýleri şular, myhlary. Ondan şu perişdeler bar mahsus, şol adamlar tanyýarlar, zol metjide gidip gelip duruşlar. Ondan ehýanan şula gelmesele, metjide şol perişdeler gözleýärler, nädip gelmez şula. Meriz bolsa şo sarmana gitýärdi diýýär. We dünýäň işinde şoňa kömekleşýärler diýýär. Seň kaşyňa, seň juşkaryňa, seň teraşkaryňa hemme zada jurlaşdyryp gitjek musulmanlyk. O zaman şo taýdan başla namaz jamatyň hakynda-da, başdaky meseleleriň hakynda-da baş özümizi hawa we hewesde musulman doganym gaýtarmaklyk gerek. Ýa nagadar bolýar piş gidýär, soralýar-da. Er zenana bizar küllen hemme zatdan. Erkek adam fakat hawa hewes gerekli. Dar köýnek geýdirýär. Gaşyny aldyrýar. Saçyny kesdirýär. Falan etdirýär. Fakat nämäň gürrüňi? Hawa-höwesiň gürrüňi. Hiç başga bir, hiç bir ozry ýok musulman dogan. Oturyp şu taýdan malahym şu zatlara çyndan malahym näme etmek gerek? Özümiziň öňüne geçmeli biz. Özüň özüňe goş-da, özüňe bir. Ha, sen özüň özüňe birmeli. Öýe barýar, erkek adam şol heleýiň başynda ziň-ziň, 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 ziň-ziň. Tökeden-ä gürrüňini. Daşarda bir zat naraty bolup gelipdir, öýe gelip şony doly hemmäni döküşdirip, bir zat bolsa oňa gaharlanyp, bir zat bolsa muňa gaharlanyp, bir oglan şoňa gaharlanyp. O öýe girdi, eňňal barlaky bir diktator girdi-de, öýe girdi. Indi hiç kim keplemeli-dä. Ümsüm bolup oturmaly. Oglana-da bir zat diýse, derrew ýeňsesini ýapyp tüýdürip goýýar oglany. Kän çykany bardyr mütäessifana. Ata aňyrdan gelýär öýe bir muhabbet bilen gelmeli da bir. Bir hoşamaýlyk bilen gelmeli. Oglan uşak maňa saňa hoş bolmasa başga näme hoşlugy bar oň. Olar şu bize göz oty. Bizde aňyrdan gelemizde bir diktator ýalak oglan uşaga gaharlanyp bir zat diýeni belleşdirip bir zat edip musulman dogan şu bir olakan manahym bir zenanalaryň hakynda edilýän zulum şu musulman dogan. Indi baraýly öz dersimize. Gürrüňimiz emr maruf nehiz münkerin hakynda. Pygamber Huda aleýhissalam şu hadysynda, An Nu'man ibn Beşir radiyallahu anhu kal, kale Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Meselul mudahini fi hududillah vel waqi'a fiha kemeseli meseli kawmin istehemu ala sefinetin ew sefineten. Pygamber sallam şu jamaany bir jamaata meňzetipdir. Bir guruhy bar, sosy edip gezip ýörler. Etmeýän ne? Etýär ýöne. Ýöne aýtmaly bolsa, diýmeli bolsa kän ilerläp duranak, maňa näme, ganymat bolsa bular, halk bilen näme işiň bar? Bir jamaat bilen Kümüşdepe na şäherimiz şi, ştada bir jamaat bolup biz ýaşap gezipýäs. Pygamberimiz şu şäheri iki jamaata meňzetipdir. Bir güruhy bar, özleri sosy edip gezipýärler. Etmeýänini edip gezipýärler. Emma nagadarlar barda çyndan günäkärçilikde gezipýärler. Onsoň bulaň mesaly Pygamber sallam näme diýipdir? Bulaň mesaly eýni bir taýmyl, ulakan gämi bolar, gämi diýýärler ulakanlara dahaly. Şeýlemi? Ulakan gämi şuny dotabak etsele diýýär. Jamaany mysal urupdyr pygamberimiz. Nagadarlar sosýedik gezip berler, nagadarlar çyndan günäkärçilikde gezip berler. Nagadarlar namaz okymýan nä, üme okymýanlar da kän. Onsoň pygamberimiz sadasy jamaany bir däne taýmyla meňzetýär, gämä meňzetýär. Fesara ba'dhum fi asfaliha we sara ba'dhum fi a'laha. Onsoň bular derýa gitmeli bolýarlar. Oňam şi taýmyly näme etýärler? Gämini iki bölýärler. Bir guruhy dine görä bolup berelle bar. Öz namazyna, namaz jemaatyna, zadyna, hulasy öz ämallaryna gaýym, emma jamaň gybalynda esas mesuliýetleri ýok. Bular düşýärler defeki tabaga. Ol etmeýärler-de bar, namaz okymaýarlar bar, bihejabi etýärler bar, zekat bermeýärler bar. Bular-da eteki tabaga düşýärler. Ondan bular gitýärler derýa garşy, derýaň ortasynda, Fekânellezî fî esfeliha yemurru bil mâ alellezîne fî a'lâhâ. Onsoň derýaň içine baranlarynda Bula suw gerek bolýar etekdäkilere. Onsoň bular näme ederlermişdikler? Göýäňe çykarlarmyşdyk. Ýaňky gawy adamlaryň tabagasyndan suw alyp-da, içip-de mesrep edip, şo baryň bir mesire garşy barýarlar. Onsoň şondan etekdäkileň öz-özleri gürrüň edip, we biz zor şu depedäkilere baryp ezýet berip durus-da şi. Mundan-da gün bolupdyrmy? Şondan näme etdiler diýýär? Fejeale feahaze fe'sen. Şondan biri ýaňkyň palta alyp diýýär. Şo taýmylyň, gämiň, etegini deşmäne durdy. Ke näme, biz ştadan suw aljak. Suw içeýli. On fekalu ma leke, näme etýäň diýdiler diýdi depedäkiler. Kale teazzeýtum bi we la budde li minel me. Bize zol size ezýet berip dus. Size-de zol suw diýip, indi bize-de suw-da hetmin gerek, zol size aljak bolup duramzak. Biz şu etekden deşip suw aljak diýip aýtýar diýýär. Fe in ahadu ala ýedeýhi enjehu we nejju enfusehum. Pygamberimiz diýýär, eger şolaryň ellerinden tutsalar, Özleri-de nejat tapjak, olar-da nejat berjek. Emma ýok, we in terekuhu, eger şony öz halyna goýulsa, olar-da heläk boljak we özlerini heläk etjek diýýär musulman dogan. Onuň üçin jamaň gybalynda sen şu wagt tazamanyky türkmen, musulman, başga musulman doganynyň namysyny namys bilýärdi. He? Şonuň uýadyny uýat bilýärdi. He, şoňa kynçylyk ýetende bara hem şoňa gaýrata münýärdi. Türkmen öz çarçuw din, mezhebini, musulmançylygyny, türkmençiligini hewer gowy saklap durdy. Emma ol bir günden eke biziň aramyzda şoar boldy, her kim özüne bek, özbek özüne bek, özi gowy bolmaly, şondan beýläk şu gowşap ugrady. Maňa näme? Her kim özüňe bolsaň bolýar. Pygamberimiz musulman dogan şuny aýdypdyr. Ene şu biziň obamyz, biziň şährimiz birden olakan gämişi. Şuň içinde Alla görä bolup ýörelle-de bar, Alla görä bolman ýörelle-de bar. Onuň üçin Alla görä bolman ýörelleň eger bolýanly elinden tutmasa, aýtmasa, diýmese, pygamberimiziň kefi daş. Näme eder diýipdir? Özleri-de heläk bolarlar, olary-da heläk ederler diýipdir musulman. Onsoň şo taýdan mana şuny bir wezife-i şer'i bilip, her ýerde otursaň, biziň her haýsymyz bir niýet etmeli, Ýa Alla, men başardygyma görä Seň ýoluňa duran, başardygyma görä Seň diniňe men zähmet çeken. Her nagadar meň elimden gelsindi. Hala mekdep ýörtme bolsam bolsun, hala özüň barahyň Kuran sünne mutabyk bolama bolsun, binamazlygyň üstüne barma bilen bolsun, haýsy bir zat bolsun musulmanyň. Şu zady biz niýet edeýli. Bu däde men özüm gawy bolsam bolýar, halk bilen işim bolmaly. Ulakam bir günäkärçilik musulman dogan. Biz özümizde gawy bolmaly, jamaň gawulygyna zähmet çekmeli musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.